Essalawmaleýkim türkmen oglanlar gyzlar Bratwa сегодня я хочу вам представить живую легенду Туркменистана встречайте его Şalamma Salam aleýkum brat Şalamma ya Şalamma как дела? Как тебя? Тихоню. Goşgujyk ol bul bir zat çykdy aýdyp beräý goşgulaňdan zadyňdan. Bor inşallah. Ana kamera şu taýda. A. Sözüňe söz diýiller dogry ýerinde. Jelaletdir doga etmäň how ölene, çölde gezýän garga bilen gulana 700 ýaşaman ölmek garaşmaz diýýär. Ha, braçka. Aý bir zat çykdy. Aý aý aý, насчет разговор не веди, все порядок, он мне хуйню мне не горади. Dur da sögme da. Arasyndan saýlap alarsyň daraý. Bu kuwabada Dur men saklaýyn muny alma o dur mundan goýar. Bir zat çyk Näme bir durmuşyňdan bir zat çyk aýdyp ber-de. Ha. Men Dur alma men özüm saklaýan muny. Aý Neudobno. Saklasaň neudobno bolýar-da. Men özüm saklasam öz Onda zadym. Öz zadymy özüm saklasam özüm. Seret, şeýdip sakla ony şeýdip gürle, Ha, bor, bor. Onda aljyrap otyr öýdýän. Ýok, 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 andyraman. Mundyradaryn ony andyraman. Ilki arma barsaň banýa salýarlar. Eliňdäki barja zadyňy alýarlar. Starikler salabon diýip gülýärler. Ine, şeýle güni bardyr salladyň. Gelmez güýzüm, gelmez gyşym, baharym. Iýýänim gara çörek, gelmez gaharym. Sup çorbadan alyp bolmaz naharyň, şonda-da gahary gelmez salladyň diýen. Aýdy gör, özüň özüň näme etdiň düzdüň o goşgy? Kurgom how, kurgom Dursun entek howlukman. Kurgom şagow marş deňze nätmeli? Yzyňa öwrülip öňe ätmeli. Ata köpek doganyň teke bazarda gawun satýar diýýän. Ondan Ata aga, okuwçylar daraý, Ata aga diýýär. Gawunyň näçeden diýýär, ony eşdenok-da. Ata aga, gawun näçeden diýse eşdenok. Ata aga, ternäň näçeden diýýär-de, ikinjisi gelýär-de. Ha, ternäme 50 köpük. Ýarygam 20 köpükden diýýär. Hey, şalem. Ha? Wah! Birinjim alyp gitdi. Hoppa, hoppa, Amerika, Ýewropa. Adamlar, oglanlar, şoň ýaly gülüşip oturyp, doly, dur, dursana, dur, goýbersene, how. Sen ne geberdiň däm bitki? Dur, gürläýin-de biraz. Gürle-de mikrofonyň içine gürlemeli. Ondan aýraý. Oglanlar, Şu gün hä garamyň geler diýenesi ýaşy uzak bolsun. Garamyň diýse men däldir brat. Haý. Hem garamy. Hey. Hey, gara diýseň göwnüň galar. Hey, gara diýseň göwnüň galar. Aý, aý, aý. Köýnegiň galar. Вот так вот, братва, это живая, это была живая легенда Шаляма. Шаляма, ай-яй-яй. Чухонь, не городишься, порядок. Ай-яй-яй.